Üç. Aýdyber. Amangeldi aga. Hä, şu ýerden hä Gerkez obasynyň ýokary çeti-dä şu taýy. Dogry. Ýaňky 200 Magtymguly Pyragynyň 250 ýyllyk ýubileýi bellenende şu ýerde Bagtyndan jyda düşen Pyragy diýlen kinofilm alyndy şu ýerde. Dogry, dogry. Öwezberdi şehiň kümmeti on dördünji asyra degişli. Dogry, dogry. Otam şu ýaňky dag näme at diýdiň däl şu? Garajyk dag. Garajyk dag. Ýagny otam bir belläp geçdiň, şuny aňyrda Eýranda-da görlüp görüp bolýar diýdiň-de. Eýranda hem bir Garajyk diýip dag goýupdyr Gerkezli adyna. Dogry. Şo garajygyň üstüne çykyp, şu garajygy görüp dänini ýatlaýamyşda-da onuň. Dogry, dogry. Dogry. Indi şu taýy aňyrda nire bolmaly şuň aňyrsy? Jegelan tarapmy? Hawa. Dogry. Sen aňyr tarapynam gördüň-de aýlandyň. Bize gaýdan, biziň gaýdanymyza 38, 37 ýyl boldy. Şeý diýsene. Eý, gowy zat göwnüme. Göwnüme. Şu ýerde sumur gowy görünýändir, tokasy edildi. Tizinden gapdajygyndan geçýärsiň häzir. Dogry. Dogry. Rewolýusiýa ynkylap diýen ekenler, ha? Ynkylap diýerler, hawa. Ynkylap pars. Bistidu Behmeni diýip, näme şol? Ýigriminji Behmen şol rewolýusiýa bolan gününe belleýärler, 1979-njy ýylda. Biziňkide 1357-nji ýyl bolýar-da, hijri şemsi boýunça hasap etsek. Ine şirme oba aýtýanym. Ana şu Gerkeziň dowamy şu. Dogry, dogry. Ine Sumbar ana. Aý, Sumbar. Özüň däni. Ýüregiň küýseýär daş suwlar. Aňyrda Torontoda neme ýok-da, dag ýok-da. Ozan bir ýere çykyp görseň, ozan aşak ýokary tokaýlyk ýer, ýöne dag ýok. Ozan ýüregiň küýseýär-de, öň gezen daglaň ýerine. Dagda gezen ýerleň gülüstany, taýlaryny. Aýdyber, gatyrakdan aýdyber, Amangeldi aga. Aýdyber sesiňi. Hä, şu her golaýlaýan ýerimiz bar-a, bütin döwlet derejesinde şeýle uly çäreleriň geçirýän ýerleri, ýeri şu taýy. Dogry, dogry. Ha, döwlet derejesinde Magtymguly Pyragynyň 290 ýyllyk ýubileýi bellendi şu taýda. Ondan geçen ýyl bar-a, medeniýet işgärleriniň güni geçirildi, hepdeligi. Dogry. Şeýle ajaýyp gowy owadan ýer. Ondan soň aňyrsy-da ýaňky Polly şahyryň goşgusyndaky Garajyk dagy görünýär. Indi sen agyr aýlaber. Şu ýerde geçýär. Dogry. Nowruz baýramçylygy da şu taýda bellenilýär. Dogry. Diýseň gowy. Ay, Türk mallaryny gör. Azarda gezip. Hmm, İşler de geçirýär de. Hawa. Dogry. Az gowy. Dağın orta arasynda. Diýseň gowy ýermişdik be. Bir daş näme daş? Düýe daş diýelim. Hmm, ady düýe daş. Ne demek ýapyk gidýän, ha? Açdyraýynmy? Şu ýa yardım etlerine. Şu taýdan düşürer. Ýawaş üstü maşyn yz alyber. Olar. Gowy ýer. Hey, turist ýeri bir tak aýlamana. Turistleri hatta şu Mars tarapdan, Türkmenabat tarapdan, Daşoguz tarapdan geldi, görkezmeli ýerler. Diýseň owadan ýerler barmyşdyk. Ne bir düşüp gowy. Ýok, ýok, gowy. Hemme gowulyk. Ýawaş ýuwaşdan gidiber. Ýawaş ýuwaşdan gidiber. Geçen ýylyna kän ýagyş ýagdy, şonda şol ösümlik nemesi bärligine sypyrylyp gaýdypdyr-da dagyň özüne. Dogry. Aý bolýar, sag boluň, ýöri. Gideýli indi yz tarapa. Sag boluň.